Şeyda Sahir, özüm aşık Sahir. Ol dünyadaki ehli güzelliklüň aşıgy, aýratynam gülleri görýär. Şeyda öz durmuşyny gülsiz gözüňe de getirip bilmeýär. Şo sebäpli howluň çar ýanyna bele berip oturan gülhana döretdi. O ýerde müňre güçli güller ulgy idealy beslenişip läle reyhan bolup açylşy otýarlar. Bu gülhana Şeydanyň iň süýgüli ýeri. Ol öz ýetişdiren gülleriniň mehrinden gana-gana goşu gazal ýadýar. Ondan juwan ýüreginden joşup çykan azaýyp şygyrlaryny aýdym edip, seher sawady aýla akşamlarda öz güllerini aýdyp berýär. Akly gazally güllerem oň ýürek owazyny dinläp hazam gözelleşýärler, terlenýärler. Şeydanyň saatlygyna saatlyk goşulyp adazy öwütýän şemala basatyp sallanjyrap otýarlar. Ýöne Şeyda Sahir käte-käte gaýgylaýdyma da hiňlenäýe. Ine şonu güllerim duýgudoşluk bildirip sülmüreşýärler. Özleriniň müşki anwar ýeslerini sepelep, bar kurup Şeydanyň göwüni götürmäge çalşýarlar. Eýsem Şeyda Sahir käte-käte niçin usawat ýaka? Muň sebäbini ol özüniň ýalňyzlygyndan görýärdi. Mehrem sırdaş ýar küýseýärdi. Juwan ýigdiň başyna ışık keser oýnaýardy. Ol ortagyny möwjürýän ışygyna bäsilip bilmän käte-käte joşup usul aýdyma hiňlenýärdi. Ine bunem gize ýarymdan aganna aý nuruny örüş berip dürli müşki bir kurýan gülhanasyna Şeyda söýüp aýdymlaryna hiňlenýär. Onun kalbi şeýle bir joşýa, hatta güllerim bu hoş owazy ses goşup aýdym aýdýan ýaly. Durlu diýip Şeyda Sahir töweregli diňsaldy. Bu ne oturat? Bir näzik owaz on aýdymlaryny gaýtalýardy. Gör, ne hili ýakynly, hoştap owaz. Şeyda töweregini garanjaklady. Görlemini on kavat karşısına bir sıpat bir gözellik. Ödem bir nasıca gözel gyz Sahir'in ıskaydımlarına uli hıcı ulen joşu hiňlenýär. Şeyda Sahir on buldurap duran ýaňaklaryna güller ýaly mehr soğup duran gözlerini nazardyky. Owdanyk ony maýil edýär. Gözlerini süzýär. Sen kim? Deyip Sahir pire izlenýär. Gyz aýdym aýtmasyny goýup ýigde mehr bilen ýylgyryp garaýady. Maňa özüňe takyp bilersiň, Şeyda. Eýle bolsa, sen gülenansyň. Senin gülüň ýüzi bir kurýar. Çünki men gülle. O näýeli? Aşyk Şeyda. Sen öz bagyňda müňe uşunly güller ýetişdirýän. Olara öz ihlasyň siňdirýän. Owadan güllerim sen ilhamyň joşdurýar. Gözelligine aşyk gözleň bilen bakyp apalayan gülleň biri men. Sen ne edip gözelligini görüp bildiň? Her gün seher sawada
sergin akşamlarda gözelliğini, söýgüni wasp edip okayan şygyrlaň men kalbymda ışgodyny ulatdy. Sen ehlaydymlaňy ýat bekledim men. Ine, bunem saňa bolan ışgym meni bir pursatlyk gözelgyda wurdy. Ýöne ol uzak wagt däl, meni ýam gitmeli, ýene güle urilmeli. Dur, gitme. Men sen sesini yeni işlesim gelýär. Sen kamatyny yeni göresim gelýär. Jemalyňy günnüýlükde de görmäge pürýje ber. Sen men şunu seni gözläp bören bagtym bolmaly. Sen güle urilme, ýanymda gal. Men sen bagtymdyryn. Ýöne, wagt boldy, men gitmeli. Anha görýärmiň? Eýýäm güllere seher çygy düşdi. Daňa agarmanka men güle urilmeli. Dur. Men seni nerden tapyp bilerim? Deyip, aşyk Şeýda gyssany sorady. Güzel gyz, Öz bagyňdan taparsyň. Gün ogandan soňra öz ýetişdiren güllüň içinde 3 sany bäwul açylar. Şolaň birem menlerin. Tanasaň, meňdaşymdaky jadyl perdesi ýyrylyp, men ýene gyza urlaryn. deyip, jogap berdi, gözün gaýyp boldy. Şeýda, bu meherli gözeliň gözün ýetenine gynanyp, başyny ýaýkap galdy. Ol, güllüň arasyndan öz bäwulny, gülen namy tanamagyň tilsimini gözläp, oýatdy. Günnodi, älim ýaktyldy. Aşyk Şeýda guldarlyga girdi. Ol aýdym-aýdyp, şygyr joşýan teleriniň ýanyna ýanysyk açylan bir ýerinden owadan 3 sany nazysy ak bäwullere uzak garap durdy. Bu owadan päkize güllüň üçüsem erti semalyny başlaryna arap Bu men sen söýen gülen namyň. diýen ýalylar. Şeýda ýalňyz mallally, ýalňyz aýsa ol öz bagtyny ömürlük gitirýärdi. Birdenem ýigidiň ýüzi ýagtylyp gitdi. Oň ulu hyjy bilen ýylgyryp durşy bu ak bäwullyň içinden öz gülüni tananyň diýdi. Ol ýyzy bir kuryan owadan bäwullyň ýanyna bartdy. Biriniň ýanyna imay bilen diýde çöküp, oň ballagyny sypalady. Hoşamaýlyk bilen, bu senmi gülenam, diýdi. Şopursadan bagyň içi has görüklen ýaly boldy. Ýigit gözlerine ananmady. Oňuny gijeki urun gözeli, meherli ýylgyryp durdy. Ol oğluna, Sen ihlasın, söýgüň meni gözel gyza urup saňa gowşurdy. Indi men ömürlük seniň wepaly ýaryň bolaryn. diýdi. Soňra, Ýöne sen aýt, meni bäwulyň içinden nädip tanadyň? deyip, soraly nazary ona dikdi. Şeýda, Ulinnamyň pamuk ýaly ak gollarynyň tutup, şeýle diýdi. Özümem hayran. Seni ýitirerini öýdüp, üren gorkdum. Onsoň sen, anha görýärmiň, eýýäm gulleri seher çygy düşüpdir diýen sözleň ýadyma düşdi. Seresem, ol iki bäwulle gün şöhretini seher çygylary ýalpyrlaşýarlar. Sende bolsa, hiç çygy ýokdy. Çünki sen seher çygy düşenden soňra güle uruldyň ahyry. Bayıl başyny atdy da, nasysy ýylgyryp Şeýdanyň ujugyna doldy.
kışın soğuğu dondurup bilmez meni özüme sevginin odu yanarıp bilmez meni anzak kışın soğuğu dondurup bilmez meni özüme aşkın alığı yanarıp bilmez meni sebep min dünyamda sen bardın edidin bilsen senin varlığında men bardın edidin sebep min dünyamda sen bardın edidin bilsen senin varlığında sevim yaşar